ilkilikler köp ýatlady. Geliriňe kän garaşdy. Çağam bir wada hem atadan hem ağadan ayrıla. Ece, yüreğin ağrıyan orada becerdi emelkeninde. Yürek garlym bejer derýaly. Hey iyiliğini beylişeden mami. Hey de qaqaňa da bir el gallar bomi. Ece, men beýle olar öýtmedim. Şo günler nämeleň bolup geçýänine özüm hem düşünemokdum. Hey sen kim zadyň bamdy? Nämen geten okdy? Wagt gepem şonuna da. Men hemme dadym yetikdi. Ýöne ýolum urduramda. Men saklan adam bolmady. Howada. İçin etip innem bidugne hele. Sen şonu aýtmana geldinmi? Yok yok Ece. Ähli dadym men özüm günäkär. Men eden günah işim üçün jebir çekmek emni koymadım. 10 yılın içinde ne bir hatalım, ne de torap izinden adam geldi. Şoň ödü yeterlik ceda dämidir? Men ýalňyz. Men ýöküzüm malym. Her zapar hat ýazjak bolamda qaqan keşbi gözüňme geldi durdy. Wah ontaňa men näme diýip ýazaýyn? Qaqan ýasyn tut ýaz diýeginmi? O görgülle näme güne wagty? Qaqamyň hiç kil günäsi ýok. Onda näme bir saňa zorluk etdimi? Yok yok. Zorluk edenem bolmady. Onda näme boldy? Ne hil acayip günüm vardı. Ne gödel dünya. Cenneti durmuşa olan söýgüm renkleri siňdirip, öz edeni işimden lezzet alýardım. Ýaşadygymça ýaşadym gelýärdi. Emma götürnüp bilmedim. İncigime jedi geldi. Şeytanın toruna düştüm. Yok dinege boğulum ıtmadı. Belanın başı şol oturuşuk oldu. Gel. Oğlanlar, işine tayga. Hadi, alıştırın. Ah, iyi dirayım onu. Al. Tavuk bol. Şirat derli de herçiyanlığım. Çilim derli avu soruyanlığım hakta. Ol pursat asla pikir edemoktum. Ne al? Ne oğlum da ben seni çek kurama.